Salam hormatly Gurju Mejlisiň agdalary. Şu gün may aýynyň 25-i. Gurju Mejlisimiziň gün tertibiniň temasy Gurju Mejlisimiziň geçenki oturumunda Türkmenistany terrorizme gulluk edenleriň, watana dönüklük edenleriň çağalarynyň geljekki baly täze Türkmenistanyna nähil boljak diýilen mesele gararly. Esasy üns berilmeli mesele terror toparyň hem-de terrorizme gulluk edenleriň türkmen jemgyýetine, geljek nesile ýetiren ummasy zyýanlary we ýol beren gitgiler bolup durýar. Mejlis agdalarymyz türkmen jemgyýetiniň genosidine şärik bolanlaryň çağalaryna nähil geljek taýýarlanmaly diýilen meselede öz düşünje pikirlerini beýan etdiler. Bu arada durly teklipler orta atyldy. Misal hökmünde belläp geçsek, terrora gulluk edenleriň çağalary özleri bilen deň derejede jogapkärçilik çekmeli. Terroristlaryň çağalaryny döwlet penasyna alyp bilim terbiýe bermeli. Ýetlenjeklik ýaşyna ýeten çağalary enne atasy bilen deň derejede suç jogapkärçiligine çekilmeli. Terrora gulluk edenleriň halka beren eziýetlerini özleri hem çekmeli. Ýa-da bular ähli maşgala agdalary bilen bilelikde aýratyn dähmet koloniýalaryna ýerleşdirilmeli. Halky ýurdun daşyna çykmana mejbur edilen halk ýaly bu terror gullukçylaryny hem çağalaryny ýurdun daşyna sürgün edilmeli diýen ýaly bir näçe pikirler öňe sürildi. Gurju Mejlisimiziň oturumundan orta çykan netije bolsa, türkmen halky üçin ähmiýeti gaty ýokary bolan bu mesele has düýpli giňişleýin seretmek maksady bilen soňky oturumlara goýuldy. Anga hormatly watandaşlar, kärdeşler, biziň bugünkü mejlisimiz geçenki mejlis oturumumyzyň dowamy. Her kim öz pikirini aýdyp biler. Sag bolun. Sağ olun Bilbil. İldeşler bu gaty wajyp ve çekeleşmeli, tartışılmalı mesele. Bunun näme üçin biz o ara alyp tartışdyk, geçenizde aýtdyk. Jemgyýet täzeden bir şekil aljagy üçin şu täzeden şekil alan wagtda bundan öňkü bolan ýalňyşlary, kynçylyklary ýa-da zulumlary, jenaýatlary hemmesini öz içinden atyp çykarar. Şu atyp çykarma demesinde iň wawaly meselelerinden biri şu jenaýat işlänleriň çağalary, ýa-ni şolaryň geleceği, şolaryň jemgyýet içindäki orny näme bolar? Jemgyýet özüne bulary bir ýer berermi, bermezmi? Diýilen soru öňümizde durýar. Eger ýer bermejek bolsa, biz bulary ýa-ni sanalan maddalaryň iň soňunjusynda gelýärdi. O sürgüne sezewar edilmegi mi gerek? Hem olar üçin gowur, hem täze Türkmenistanyň geleceği üçin hem gowur diýilen ýaly bir düşünjeler aýdylyp geçilipdi geçen gezetde. Ya ondan öňkü maddalar ýa-ni kanslager diýilen ýaly zatlar hiç ýeri näme gawat gelenok. Ne insan haklaryna gawat gelýär, ne de 21-nji asyrdaky dünýäniň bu aradaky garaýşyna gawat gelýär. Şonuň üçin gaty serasaply bolmalydyr we jemgyýetiň nähil araljylykly duýgusynyň boljakdygyny we şu wagtda näme göz ýetirip bilýäs, ýene bir gorku diýilen goşadyrnak içinde ulanýas biz bunu gorku diýilen o sözüň ayrılmağı bilen bilelikde belli bir duygular täzeden güýj aljakdyr. Olardan biri ağır almak duygusudur. Iň howply duygu ağır almak duygusu. Şu jemgyýetiň içindäki wagtynda jenaýat işlerini edenleriň, alyp baranlaryň, buyruk berenleriň, ýerine ýetirenleriň işlerini kıyınlaştıracak. Şonuň üçin biz häzirden dogry näme etmeli we şol ursanyň özünde de bu bir ceza berici tarafan bolmalydyr. Ýani jemgyýet özüne kabul etmän bir cezany berýär. Şo taýda da dogry deň agramly bir çözgüt tapmaly. Şo çözgülen aslında o ceza hökmünde bolmalydyr diýip kardeşler bu arada ine pikirlerimizi
Aydıp bilersiniz 3 minut wagt berilýändir. Eger sözüňizi jemläp ýetişmeseniz 1 minut sözüňizi jemlemek üçin wagt aýrylýandyr. Ýaşka Sağ ol Kemine söz vereniz için. Halka karşı giden terörist toparının çağalarının 18 yaşa yetmediklerini yurdun içinde alıp kalmalı. Yörüte bir internet saatleri döredip çotayda okudup yetiştirmeli. Eğer 18 yaşından yukarı olsa, işleyen olsa işinden ayırmalı. Biznesi var olsa biznesin elinden almalı. Okuması diplomunu ananirvid etmeli. Ve öğülerinin yurdun daşına çıkarıp sürgün etmeli. Kıskacık son aydan idi. Başka sağ ol. Başka pikir aýtmak ýa-da garşy pikir aýtmak isleýän barmy? Cemal kardeşimize söz berýän. Salam kardeşler. Yani yaşka diýdi de 17 yaştan aşağını 18 diýdi. 18 yaştan aşağını Türkmenistan'a alıp kalıp ona oku bilim berilse diýdi. Men şoňa garşy şoň çağalarynyň terörist, şu jenayetkarlarynyň çağalarynyň okumagyna garşy okumasyn daşary ýurtlara sürgün edilende de ýanatasy soň ýaş ýetende de çağalaryna daşary ýurda sürgün edilse diýmek isleýän. Sebäbi biz ýurtdaşynda gezip ýörüs. Näçe ýyllardan bäri watan zaryny çekip ýörelerimiz bar. Biz bärde watan üçin diýip çykyş etsek, o ýerde biziň çağalarymyza jeza berýär. Biz näme üçin olaryň çağalarynyň okuly, bilimli bolmagyny islemeli. Çağalarından soň aktyklary okumaly diýse oňa bolar ýöne çağalarym bilimli bolmagyny men garşy. Sağ olun. Sağ olun. Başka pikir aýtmak ýa-da garşy pikir aýtmak isleýän barmy? Serdar kardeşimize söz berýän. Kardeşler, benim geçen ödeki oturumda ya mayısın da son devam edecek üstünde doldurmakçı. Yani oturmakla kalmalı değil de gelecek ki bizim neslimizde de bunlar iş olmadı yani. Benim soruları daşarık çıkarmanın yani sorunu edilmenin taraftarı. Sebebi teröristlere hizmet eden adamlar bunların çağalar beynine oturan bulan hiç kili terslik, yanlışlık ediyen diye noktalar da bunlar özlerçe. Dine özünkini doğru hesap ediyorlar. Ondan yaşsız çağalarına neyse bunlar alıp kalsak doğamlılığında içinde fikirini saklak edecek de bunlar. Bizimki ne doğru edecek, özünkini doğru hesap edecek de. Yani bunlarda da aralmak nimetini yani gelecek ki bizim yaşlarımıza yani bizim doğamımıza bunlar iş görkez meseleleri sonun için öngörücü görmeli de bunlar ayırmalı yurdun içinden. Sağ olun. Sağ olun. Tuğçe kardeşimize söz berýän. Sağ ol Kemine. Ýaňaşörde şu 18 yaşına yetmeyen çağalar hakkında, bilim hakkında görün geçti. Ben şuna karşı, eğer 18 yaşına yetmedik çağaları yurt içinde kalacak bolsa, onlara hökman suratda bilim vermeli. Ne için vermeli? Cahillikten Türkmenistan'a şu duruma geldi. Son bu hazır şuların %70'i şu çağaları bu terörist toparın çağaları son Türkmenistan'da yine cahillik köpeler. Son bizlere yine bunlar düşman olacak. Cahillikten. Okasa bilim alsalar bunlar enesinin atasının eden işlerini onaça öğrenip bilip düşünüp sonra bunlar qaytalamaz diye düşünüyorum. Bilim alırsa. Şunu açacaktım, sağ olun.
Sağ olun. Parahat kardeşimize söz veriyorum. Salam, hormatly kardeşler. Sağ olun sözlerinize. Men meclisin geçen oturumdaki aydınlatmalar muhtemelen geçen edek men aydıptım sürgün edilmeyene sağlam sürgün edilmeyene karşı ediptim. Men şu fikrimde galayan yönü şol çağları bir halktan korumalı. Esası şol yadır kakatının gecetinin zulüm eden adamların ağrılmak niyetiyle şu çağların topulmakları mümkün. WhatsApp bilecek mi olur? Bunu bilmeden şol orta bilim almalı. O adam mesele yok. O kapıya okuma yazmak öğrenmeli. Yani olur her min tanıyanların çağları adının doğru bilen ok. Adım hamlesini doğru bilen okur. Onlardan yukarı kucağı değil. Listeye mukabilmeler. Şol bu din orta bilim almalı. Dine bizde işlemeli. Olanla da işçi klasta. Din aşağı klasta işlemeli. Yukarı kararmak kadar etmeli. Hükümet işine yukarı ilme listeye dair teyin komudan sonra kabul etmeliler. Din orta bilim olmalı. İş klasta işlemeli. Sürgün edilmeyene karşı eğer bilim alaytalar onu yine karşı çıkarabilir. Ecel kalkanam sürgün etmeli yokman son inodat koşacak şu kakatının yo bir orada yani oyunu şu orada şunu sürgün etmeli mümkünse. Ondan sağa olup bilir. İkinci elinden sağa olup biliyor da bu at işte başlam köp işte köp bu adamlarda ba ikinci eli üçüncü eli şolum ayarlarından sürgün etmeli bile. Bütün cemliye hürmetli kardeşim. Sağ olun. Nacihan kardeşimize söz veriyorum. Benim şu yerde terörist, kuramaçılıklı terörist toparın Maşgala dinastiyasının hem ona hizmet eden adamların, ona yalakalık eden adamların ahlisinin maşgalasının hiç kaçan çağlarının bilimli olmağına karşı sebebi neçe yıllap, 30 yıllap neçe nesil bilimsiz soğutsuz kaldı. Şoların eden cinayetlerini biz televizyon nimet buğat kitapların üstü bilen, gazet jurnalların üstü bilen şonu biz devamlı çıkış edip eden cinayetlerini izgiderli biz çıkış edip düşündürmemiz gerek. Men şon taraftar hem şoların maşgalasının yankı değişmeyali yalakalarının hemmesinin Maşgala dinastiyasının gelecekte de şoların artık çoğuluklarının bilimli olmağına men karşı. Sağ olun. Sağ olun. Melike kardeşimize söz veriyorum. Salam kardeşler. Men Sayda Tuğçe kardeşimiz, yine bir kısan kardeşlerimiz ağdak geçti. Şu çağlara bir yerde internat yalaktat grup vermeli, olur okutmalı deyip. Bizim çağlarımız soğutsuz, bilimsiz kaldı. Şu vaktim öğrenen zatlar yok, mektepteki muallimlerim nehili öğrenler karşını eşitmiyor. Bizim çağlarımızın soğutsuz olduğu değil. Terim nesilem soğutsuz geçti, cahil kaldı. Şolan çağları soğutamalmalılar, alamamalmalılar. Bizim şolara ceza verildiği izinden çağlarından sürgün etmeli. O bir bataklık ülkelere uğratmalı adam. Biz hazır sürgünle gidemiz yok. Bizim çağlarımız şolan elinde yeter kaldı. Şutayda neçe Türkmenlerimiz, vatandaşlarımız ülküdemin çağa çıklama boğuşuyor deyip yalvarıp olan çağlar çağa der mi? Men karşı sürgün edilmeli yani. Kalmasın yekece çağa tam şolan. İtlerin olan kurbanlığa yaramaz. Sağ olun. Bilbil kardeşimize söz veriyorum. Sağ olun Temene.
Kardeşler, men aýtjak zatlam ine şu wagtga aýdylan pikirlere garşy sebäbi bede şu wagtky Türkmenistanda edilýän zady täze Türkmenistanda etmeli alip düşünýän. Mysal üçin biriniň günäsi bilen hatda ejesi bolsun, kakasy dogon tapawut ýok. Şoň günäsi bilen başga adama eziyet bermeler ýa bir zatdan agraniçet etmeler alip düşünýän. Ýöne şu edilen genotsidler, halkyň üstünden geçirilen agar operasiýalar Türkmeniň eli bilen edilse-de, Türkmeniň pikir bilen edilmedi. Şo sebäpli ýanky şu pikirleň gelip çykan ýeri ýanky esaslar ba, gelmişekler, tahnan aňyrsynaklar, şolaň hemmesini maşgalasy bilen birlikde sürgün edilmeli dip düşünýän. Galan hyzmat eden teröristler, hyzmat eden türkmenleri näkilen bolsa Türkmenistanda galsyn, onu adalatly sud döredör, täze Türkmenistanda dip düşünýän konstitusiýa dogry işlän wagtyna adalatly sud bolar. Şo sudyň netijesinde terrorizme gulluk edenleri ýanky sudyan karar bilen cezalandyrylmaly. Çağlarına adar berip ýa bilimini kesip oňa biziň hakymyz ýok dip düşünýän sebäbi elimiz bilen özümize düşman ýetişdirmeler ol bir. Ikinciden hem Türkmenistanda demografik katastrofa, adam sanymyz azarly, ýarpysy gally dip düşünýän 5 milyon halkdan deň ýarty galanlar dip düşünýän sebäbi köp watandaşlarymyz daşary ýurtlardan ýanky watandaşlygyny alyp şo taýda galýarlar. Türkmenistandan häzirem ýollar açylanyny sırazo hemmesi çykyp gaýtmakçy. Hemmäň net şo. Şo sebäpden demografiýamyzy östürmek bira ila sanymyzy köpeltmek niýeti hemem häzirki ýalňyşlyklary şoňlar täze Türkmenistan gurulan onlary gaýtalanmazlygy üçin adalatly bolsun. Eden çeksin etmedik. Çağası etmedik bolsa oňa bir zat bermeliýän näme ýok. Bilimi ilmi östürsek şo çağalaram okasa bir zatlar düşünse belki halka goşulyp gider dip düşünýän. Sag bolun. Sağ olun. Murat kardeş bize söz berýän. Salamu aleyküm kardeşler. Men şol 18 ýaşa ýetmedik çağalary internet döretmeliligine garşy näme garşy sebäp bul täze guruljak Türkmenistana artykmaç çykdazy bolarym ka diýip pikir etýän. Bir tarapdan bolsa da geljekki ýaş nesillenmeden öňüne bökdönç bolarym ka diýip pikir etýän. Şoň üçin men diňe sürgün edilmegiň tarapdary. Sag bolun şu zatlar. Sağ olun. Ulanç kardeşimize söz berýän. Assalamu alaikum kardeşler. Aslında nime ağırrak görýänne şu aralçylyk duýgusy kat öňe çykýar biziň halkymyzda. Men pikirimçe biziň etmeli lazymyz aralçylyk duýgusy bilen näle şu adalaty ýerine getirmek bolmaly. Olan biziň çağalarymyza şeýit diýip bizde bize edenler ýaly etsek biziň hem olardan tapawudymyz bolmaly geljekde. Kategoriýalara bölmelilikde terörist topary şoň iň ýokarsynaky kategoriýalary bardyr. Aýlygan ýanky bir hyzmatçy eli bolam dälle, şolaň eli bolam dälle bir buýuk görenler bardyr. Ana şolaň çağlaryny ýanky dolu ýurtdan çykarmaly, gunnugda aksam bolsa ejeniň ujagyna berip ýurtdan çykarmaly, geljege
maksat gelecekki täze Türkmenistanyň geljegine bir ýigrenç duýguly ul bolmaz ýaly, garşyna çykmaz ýaly ul bolansoň. Şoň üçin hemmesini şon ýalyky näme düşen kategoriýa bolsa, şolaň hemmesini çykarmaly. Ulusy kiçidi ýok, 18 ýaşady, ýaşamady ýok, hemmesini çykarmaly. Türkmenistanyň içinde de sanki ýokary derejeli, aşağı ikinji derejeli, üçüncü derejeli ýalyky kategoriýa bolmaly. Ýa şu diýjek bolýanym, aýratyn okudyp ýa zähmet çekdirip ýa bilim bermän on ýalyky zat bolmaly. Men şo pikirde. Sağ olun, häzirlik şu soraýt. Sağ olun. Men şu taýda Gül kardeşimize söz verecekse onun ýagdaýy bilen baglanyşykly. Sağ ol söz verenin için salam kardeşler. Hemmeňiz öz düşünjäňizi, öz nämelerinizi aýdyp geçdiňizler. Menem öz düşünjämi aýtjak bolýan. Şu mahal biz nirde? Hemme şu sorak çyka, biz sürgünde däme? 2 ýyldan bäri ne jenazamyza baryp bilýäs, ne bir toýumyza baryp bilýäs, ne bir öýümüze girip bilýäs. Talibanlar, Ruslar arkaýyn girjek wagt girip çykyp otur. Biz näme üçin öz öýümüze baramyz? Soňa bizim çağalarymız. Näme günäsi var olar? Bakçada olsun, okuda olsun, olar en atadan mahrum. Ondan daşary ýene olara hem şu bay diýsek, şu halkyň puly bilen mesirgäp bayan adamlaryň çağalary kemsidýär. Sebäbi bizinkilere boynu bükük, olar ödenini edip egzamin olsun, začyt olsun, şo wagtam görsen hiç belany bilmedik yerine hem şolar beşik bahalar bilen, nämeler bilen çykýarlar, mugallimler hem şolaryň öňünde dans eden ýaly, şu mugallimler hem şolaryň agzyna seredýär. Bu bizim çağalarymyzy okuwda kemsidýärler, bakçada kemsidýärler, her ýerde kemsidýärler. Şonu göz öňüne tutarak menem aýtjak zatym, ene atanyň iň zayıf yeri o çağalaryň kemsinmesi. Bularam, şu terörist tohumlam, şu kategoriyalara nämeden wagtynda şolaryň 18 ýaşdan ulu çağalaryna ede şu en atasynyň puly bilen gägirip ýören, jenayat edip ýören, gyzlary zorlap, erkeklerimizi urdurup, şoň ýaly edip ýören en atasynyň jezasy bilen bile bolmaly. Meniň pikirim kanyşny 18 ýaşdan aşaklara, dum kiçik çağalara doğru düzgün adalatlı terbiye vermeli ki şu çağalar öz en atasından ýigrensinler. O çağalar doğru düzgün terbiye alan wagtynda täze Türkmenistanyň geljekki Türkmenistanyň edýän nämelerine düşünen wagtynda öz en atasyna iň ulu bir darba şu çağalaryň ýigrenji bolar. Şunu aýdaýyn diýdim, soňa häzir soň döwürde öňe biz çağalarymyzy ýurda alan ýoklar. Häzir interneti kysyp çağalarymyzyň ýüzüne görkezen ýoklar. Ine şu terrorlary mysal üçin eger bir halkyň öňüne berilýän ýagdaýynda olary bardykdan soňra düýbünden olary katliam edecekler, öldürecekler adamlar. Onun için şolar bize diri gerek, halkın önünde eden cezasyny soraklara cevap versin. Ne yapıştılar, ne koydular? Onların elinden alınan şu bir minut pullara, koşma cevap ver ya. Onların elinden alınan pullara şu täze Türkmenistana etmeli işlere Türkmenistan'ın özüne yaranmalı, banka geçirmeli şu pulları, halk için, behbüd için ulanılmalı. Şunu ayeten dedim, sağ ol. Sağ olun. Urwan kardeşimize verilen sözü. Salam kardeşler. Ben geçen gelen mecliste bellap geçtim. Şu terörist toparı orayan vatan dönüklerin çağalarını ceza vermeli olsa bunları dine sürgün etmeli.
Afrikada uyet yerlerini yaprak bilen yapıp yarım yalanaç üyüşüp hant edip aydıp gören canavarların arasına koşmadım. Bular o yerlerde öğlerini dünya tanısınlar. Hant etsinler, aydımaysınlar, yalan şant tüysinler, korklar, yatıp dursunlar. Bunun başka yolu yok. Arası Türkmenleri arasılacak olsak bir dönüklüğün çağlarını yine şeydi var arasılamalı. Bunun başka yolu yok vatandaşlar. Yine ben fikrimi şeyle alalım. Sağ olun. Fatma kardeşimize vereyim. Başlarsınız. Fatma kardeşimize söz verdim. Salam kardeşler. Sesiniz gelen ok. Salam kardeşler. Geleyim indi. Uzaktan geliyor. Sesiniz düzeldi mi? Olmasa da tazeden alayım son. Geleyim mi? Geliyor. Salam kardeşler. Geçen mecliste Sesiniz gelen ok. Gelmedi. Siz sesiniz düzeldi mi? Son tazeden söz alarsınız. Söz sohbet kardeşimize vereyim. Sağ olun söz vereninize. Nüştayda aydıl geçili de kardeşlerimizin aytmaklarına göre köp nemeler, meseleler ortağa atıldı. Täze Türkmenistan gurulanlı şu içinde Türkmenlerde şu ağır almak meselesi vardı. Yani aydıl geçili şu yerde. Şu ağır almak meselesi gatı ervet da biz şu meclisimizin geçirmemizin sebebi, asıl sebebi şu ağır almak meselesinin yani bir düzgünçülüklüğün önüne almak için geçiriyor şu gepleşikleri. Şonun için Türkmenistan devletine yine devlet kuruluşu yok değil aydınlı. Hakikaten devlet kuruluşu yok o yerde. Yani şolar devlet kuruluşunu yalak edip görküdüp hamana karşısındakini özleri yalak samsıp görüp şu nemeni kürsüyünü hükümeti saklayacak oluyorlardı. Yani şu hükümeti saklanmağına koşan adamlar. Yani hükümetin işgalleri var koşudanların içindeki. Şolar asıl sebepkardır yani şu yerde. Şu ağır almak meselesinde şolun nemeleri var ne? Koşantıları var ne? Halkın şu yagdayına gelmeyene. Ne halk kimden talep eder? Elbette şolardan talep eder. Olar aslında deyipler bizim sözümüz geçen ok ya olmazsa biz şu yerde getirilen sağın yiyilip sanlıklarını şu Türkmenistan kurulandan sonra özler boyun alacaklar görünüp doğru seviye devlet olan elinde de Türkmenin elinde de gelmeyeceklen gelini. Yani sen şu yerde şu dağıtları görmezden geliyen olsan ne için sesini çıkarabiliyor mu? Yani ağır almak meselesini sizin çağrılarınızı şu halkın eline vermemezlik için biz şu gepleşigimizi geçiriyoruz. Yani şu kararımızı alacağız kurucu meclisimizde. Şonun için men berde bulan çağrılarını tapağı yok 18 yaşan bolsun 18'den kiç yaşta bolsun hemmesini bir ayaktan sürgün edilmeliyle kararı teklimi veren şu meclisimize. Ondan men karşı çıkan diyen kardeşlerimiz var da berde yani çağrılarının sürgün edilmeyene karşı çıkan yok men berde karşı çıkan ile sözü men özüm gollamak özüm şahsiyet bulup kurucu meclisin ağırlısı olup sebebi näme diýilende halkın geleceğini uğurlamağına kömek eden gatlaplar var Türkmenistan'ın içindeki vazifede işlep verenler. Şolar näme üçin görmezden gelýärler şu zatları. Halk kötünüp gören gününü görmezden gelýärler. Halkda näme günah var? Ya sizin şu wagt işlep gören wazipeňizde oturan wagtyňyzdan size karşı çykýan halk. Bu gaty näme zat ýa-ni dile getirilmeli bolsa çekeleşikli geçilecek näme ýöne men öz garşylygymy bildirýän şu ýerde biragizden 1 minut goşma cevap berýän. Sağ olun. Biragizden
yurttaşyna ýa-ni sürgün edilmeliğiyle karary teklifini nemedýän aýdýan şu ýerde ýöne ýa-ni şo wezipede işleýän nemelerem goraýan gatlak bardyr. Olaryň bütün halkyň göz gezdirýän nemesi, gözegine tutýan gatlygy ýa-ni mehkeme işgärleri, organ işgärleri. Elbetde olaryň täze Türkmenistan gurulandan soň lüstrasiýa esasynda, lüstrasiýa geçirilenden soň şolaň eden jenaýaty esasynda iş kesileri olarady we şonuň esasynda da jezasy beriler. Sag bolun söz bereniňiz üçin. Sağ olun. Fatma kardeşimiz sesini düzeltti mi? Eğer düzelen varsa baba söz verip geçeyim. Gelýärmi sesim hazır? Yok, sesiniz uzaktan geliyor ya. Bir telefonda problemi var. Indi gelýärmi? Yok, uzaktan geliyor. Uzaktan kol gelen ok. Tamam, sözünü o takı kardeşimize geçiriyen. Parahat kardeşimize veren sözü. Sağ olun, hormatly kardeşler. Yemeği yankı aydınlamın üstünü yetireyin. 18 yaşa yetmedi o çağırın çağırının sürgün edilmeyene karşı diyen onu hedir şu fikrimde galiyan ben. Ögeri biz neyim için galiyan? Ögeri biz Türkmenistan'a varamazda iş yerleri köp açılmalılar. İş yeri köp bölmeli, işgal adam bir de köp gerek. Onun için nedir? Şu sürgün edecek adamlar, mesela için 200 bin adam oldu. Onun herisinde çağı, 3 çağılı var, 4 çağılı var. Köp ediyen onu 1 milyon adam oluyor. Ondan sonra Türkmenistan'ı boşak kalıyor. Yönüme biz 4-5 bin halkımız var. Onun tek Türk yurdundan içine varmayacaklar ama bir yerde durmuş kanı, durmuş konuları bir yerde varmayacaklar imkan. Ondan sonra 2 milyon 3 milyon adam var orada Türkmenistan'la. Çok için diyen ben sağlarını sürgün etmene karşı sürgün etmene yine iş çıkarttı, aşağıda yukarı kalmadan iş çıkarttı, işletmeli. Orta ölümden yukarı bilim vermeklerini kazan etmeli. Yine işlek etmeli kardeşinde iş çıkarttı. Yani 3-400 bin adam gece kalkı sürgün etse 1,5 milyon, 2 milyon adam oluyor. 4'ü köpekten, 4 çağı orada. Bu çok şey değil ya. Sözümü cemledim. Benim üstadı. Sağ olun. Yeniş kardeşimize söz veriyor. Sağ olun kardeşler. Men şu sürgün etmeli diýilende bizim esasy üns bermeli adamız ýaşyna, jynsyna seretmeliler kaçýar. Esasy biz bu sürgün etmelileri o zatlara kategoriyalara bölmeli. Onun içinde birinji kategoriyadakylar bardyr, ýagny şu Türkmen jemgyýetini çökertmek üçin, bilimsizleşdirmek üçin planlaşdyran adamlar ve olaryň maskalalar, sagalar, olaryň ýaş sany, ýaşy ýa-da jynsy bilen üns bermeliler. Biz şulary birinji kategoriyadakylary we ikinji kategoriyadakylaryň ýankylary şo planlaşdyrylan zatlary kabul edip ýuruk berenler vardır ýa-da kanun çıkaranlar vardır. Bularyň da sagalaryny maskalasy bilen bile, hatta sagalar 1 ýaşly bolsun, 6 aýlyk bolsun, olara bir garamallar, ählijetini ýurdun daşyna çykarmaly, sürgün etmeli. Olaryň aşagyndaky yerine ýetirjiler vardır. Bu yerine ýetirjileri, ýagny özleriniň eden işlerine göre sedalaryny vermelilik hasaplayan. Ýöne şu birinji kategoriyadaky planlaşdyrylan we olaň aşagyndaky ýuruk çykaranlary, ýuruk berenleri ählisini ýaşyna, jynsyna, saglygyna däl haka berip garap durmagymyz lazım däl. Sürgün etmelilik hasaplayan hemmesini. Sözümü jemledim. Sağ olun.
Melika kardeşimize söz veriyen. Şu Ştayda käbir kardeşlerime belirlek geçti de men şolara karşı öz pikirimi aytmak diýen bizem çağalara düşman näl täze Türkmenistanyň niyeti asıl şu gelecek nesil üçin çağalara goýup ilim bilim terbiýe bermek üçin maksady. Ýöne Ştayda unutmaň diýmek isleýänler biziň zorlanyp, zaýalanyp, itilip, kakılıp, yok edilen, gitti deyilip, ölüsü değilsi tapılmadık çağıramaz var. Öz bekbitleri için Süleyman'ı harcadılar. Şu zatlarım unutmayın kardeşler. Şolam çağılarını biz öldürmeli diyemiz ok. Ceza vermelem diyemiz ok. Sürgün etmeli. Şuna açacak. Bolya, sağ olun. Murat kardeşimize söz veriyen. Kardeşlerimin şu yanka aydınlamın üstünü getireyin. Biz yine şu vaqt täze Türkmenistany näme üçin gurýar? Geljekki ýaş nesillerimiz geljegi üçin gurýarsa, bu terror toporu gulluk etýänleriň öz nesilleriniň alatysyny etýän bolsalar, onda şu wagtdan olaram tarapyny seçmeli diýär. Bu olary halkyň gazabyndan goramaga hem kömek eder. Egerde şul terror halk ayaklananda şul terror topory goldamagy saýlasalar, onda olaryň çağalaryny sürgün etmeli diýip pikir etýär we şol karary gollaýar. Şunu açacak oldum. Sağ olun. Umit kardeşimize söz veriyen. Sağ olun sözleriniz için. Ses gelen ok. Kardeşimize bir soru verirsin yani. Ses gelen ok bize. Sesinizi düzeltseniz tazeden. Sağ olun sözleriniz için. Şutayda iki kardeşimize soru sorasın yerlerde. Türkmenistan'ın ilaç sanı az diyen kardeşlerimize ne için kaptağımızdaki komşu yurtların ilaç sanı 30 yılın içinde uçtu gitti. Ne için Türkmenistan'ın çağaları yani ilaç sanı köpeleniyor. Bu soruyu vermek isteyen bunun hem sebebi geçimsizlik. Onun hem günahkarı şu başta oturan terörist topar. Ya bunların hiçbirinin gözünün yaşına karamazdan hem meselenin hem çağalarını hükmanı suratta sürgün etmeli mükediyen. Bu benim öz fikrim hazırlık. Sağ olun. Süleyman kardeşimize söz veriyen. Selam kardeşler. Geçen sefer gepte çıktı. Ben kalonuna göre sonunda işletmeli deyiptim de. Şimdi ben ona değinen şuları sürgün etmeli. Kategoriyalara gavat gelen, şahsına gavat gelenlerin uluslarının keçesinde çağalarının bağırını birlikte sürgün etmeli. En az atası bilen nire sürgün edilse bile gitsin. İlatımızın köpelmeginin sebebi onların tek doğulmadık çağaları öldürdüler. İlatımız ne çağalsa son çağalsın. Gitsiller sürgüne çektirler edenliğini bilen. Ben şuna açacak oldum. Sürgün edilmenin taraftarı ben. Sağ olun. Fatma kardeşimize söz veriyen. Sesim geliyor mu indi? Hava. Salam kardeşler. Menem şu yerde geçen sefer Satlara gowy sorak berdi de. Halkın näme günesi var deyip. Soňam ýangy Söhbet kardeşimizem şu soragy berdi. Yine 2 yıldan beri yolumuzu yapıp koydular bu terör toparı. Men azıcık bolsam biraz özüme değişli bir görün geçecek şöyle bana biraz ağır gelýär.
Ne 2 yıldan beri yol yapıp koydular. 2 yıldan beri benim çağım hasta. Astım hastası bile dert çekiyor. Bu çağa. Sonki günler, sonki ayda her ay diyen yallık Manisa'da yatıyor. Ama bu yolun yapan bu terör toparı internetten pes etti. İnternet içim işlen yok. Çağa hastaneye düşende ben bilen gepleşip bilen yok. Men ol bilen gepleşip bilem yok. Sesini duyup bilem yok. Görü bilem yok. Yine şeyle men dert çekiyen. Indi bu çağa bana bir gün bu sorağı verdi. Ene haçan yol açılacak deydi. Bana bu sorak katı ağır dedi. Men bu sorağa cevap bilemedim. Yani çağımın özünü köşeştirdi, menem köşeştirdi. Ece dedi, mam dedi, sen benim yanımda olsan ben hasta olacak der dedi. Yani böyle men ne diyecek? Böyle hasta çağlar, menkiyalı eneler, ken yüzlerce, mümlerce. Bu dertleri görüp giren de bu acı günleri görüp giren. Indi men verdi, menem sorak verecekler şu hem mekme de bu kesel bolup giren çağlar, ene atasına zar bolup giren çağların näme günesi var? Näme hakkınız var da bu çağların elinden hakkını almağa? Näme hakkınız var siz ene atasının mehrinden, sevgisinden de bunları mahrum etmek? Siz bu sorağa näde bir cevap berersiniz? Yani vakti gelende. Şu terör toparına bu sorak beriyen. Şonun için bu terör toparın çağaları bilen, maşgalası bilen sürgün etmeli deyip men pikir etyen. Ben bu teklifi 2 yıl bilen goldayam. Yani bunlar näme üçin sürgün etmeli? Maşgalası bilen, çağaları bilen, yetkinecek yaşı yetmedik çağalar bilen. Sebebi bu çağalar täze Türkmenistan'da özünün orunu tapıp bilmez. Bunlara bermezlerem. Benim fikrim, benim açık diyeceğim şulardan ibaret. Sürgün etmeli boldu, başka zat gerekler verdi. Sağ olun. Leyla kardeşimize söz veriyorum. Salam kesipdaşlar. Menem şu cinayetçi toparını, çağalarını sürgün etmeli dep şunu kollayman. Ata-enesi sürgün etmeli. Eger de ata-enesi bilen sürgün etsen, ular bir-birisini näetip biledi. Ata-enesiz sürgün etilse, ondan niçe çekini bilmeydi. Ata-eneleri görsün balanı, bağalarını, şundiyin acı çekini, ata-enesi görsün şunu. Bağalardan görsün. Şundi ağır yağdayda bolacakını. Yani şunu üçün ben sürgün etmekni doğru dep düşünemem. Ata-enesi sürgün etmeli, çağalarını sürgün etmeli, ata-enelerini yurtumuzda kaldırıp ovadan depede çürütmeli, darlamalı. İyin katlı cezalarını şulara vermeli ata-enelerine. Şunu айтmak istedim. Sağ olun. Sağ olun. Muhammed kardeşimize söz veriyorum. Şurada kardeşler hali şu kategoriyalara ayırmalıydılar. Şurada buyruk verici kategoriyalar var. Buyruk verici kategoriyasındaki terör buların hizmetkar aslında bir terörizm hizmetkarı yani buyruk veren emeler. Bular da düşnükli. Bular san boyunca da katı bir köplük değil. Yani bular Täze Türkmenistan'da kanunun, prokuraturanın berip biljek iň agyr jezalary bulara berler. Maşgala agalaryna da, ähli şagalaryna da. Ýöne eger bärde esasy nemetjek san boyunça da köplük şol buyruk yerine ýetirjiler bar da. Bilim ulgamynda bolsun, ýanky türmesinde bolsun, ondan soň milisiýa diýil ýa-da milisiýa işgärleri bolsun, şolaryň esasy
köplük şular san boyunça maşgala adalarına mäder hemmesini goşaňdy. Bular hakykatdan bir möhüm nemäne gelecek san boyunça. Ýene bir mesele bular günden-güni halka has ýakyn durlar häzir. Halkyň eliniň aşagynda diýilen ýaly. Onuň üçin bular üçin häzir tutuş maşgalasy bilen sürgün edilmegen belki Türkmenistanda halkyň eline düşmekden has bir neme bolar üçin gowernör mukaddiýan gözüne şol taýlabarlar mukaddiýanda sürgüni öldürem şo ýagdaýa düşenden halkyň eline düşenden sürgün bolanyny gowurjak derejede täbi buyruk yerine ýetirjileriň ähliniň diýen günden-güni eziýet beren adamlar bar halkyň içinde. Bularym bir maýyny gözläp gören bir mümkinçilik bolsa bize eden, bire çektiren eziýetlerini ýygyna gaýtarjak, army aljak diýen şoň ýaly. Olar üçin halk has hoply. Yani menim şol tutuş maşgalasy bilen sürgün edilmesiniň tarapdary. Şonu aýtjakdym. Sag bolun. Sağ olun. Guwanç kardeşimizden soň söz almaňça ara kesme gidýäs. Guwanç kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Kardeşler, illeşlerini şu proses geçenine adalet dikeldiş diýinne prosesi cezalanýan diýmen adalet dikeldiş proses geçenine dünýäň gözüniň öňünde bolup geçjek zatlar. Hemme dünýä seredip eýdarlan ýa-ni seredip durjak nemesi, syn edip durjak prosesse. Indi bärde ýa-ni sürgün meselesi barda şutaýda men pikir edýän ýa-ni sürgünem ýa-ni aslında Türkmenistana geljekde Türkmenistanyň geljekde howpsuzlygy üçin edilýär. Ol ýa-ni şutaýda Kenada ýasa, biziň çağalarymyzda şeýdýär, bize görüp bilemzok, ýa maşgalamyzda, ýyzymyzda azar berýärler, şol ýalyky da şu bolup duran. Oň üçin däl bolmalsam şeýle diýip pikir edýär. Oň üçin däl adalaty dikelçek bolsak ýa-ni eden işine göre cezasyny berersiň. En atasynyň nemesinden çaga sorawurlar. Şoň üçin olar hem halkdan goramak üçin esasy maksat hem geljekde Türkmenistany howp salmadlyk üçin. Onsoň indi bärde başga bir ýene de bir neme barda köp neme ýan kaýdyşym ýaly biziň çağalarymyzy şunýaly diýär. İtmen dişletdi, biti dişläp bolmaýar-da. Ýene şol ýaly bolýanda. Şoň üçin sürgün meselesem diňe şolary hem howpdan goramak üçin hem de ýa-ni geljekde Türkmenistana howp bermezligi üçin. Men şeýle düşünýär. Sağ olun. Sağ olun kardeşler. Benim şu taýda gysga belläp geçeýin. Ara kesme gitmezden. Şu tema barada soň çuňurlaýyn dowam ederiz. Indi bu taýda esasy mesele sürgün bolup durýar. Onuň bir näçe sebäpleri bar. Iň soňky bolup gurrun veren Guwanç kardeşimiz bir ar almak däl, şol jenaýaty işlän adamlaryň çağalarynyň howpsuzlygy üçin esas maksat diýip geçdi. Soň Murat kardeşimiz bardy. Türkmenistan jenaýatçylaryň çağalaryna internet gurup, olary bakyp pul harçlamany nemesi ýok, borcu ýok diýip geçdi. Ýa-ni netijede bizim salgytlarymyz bilen internet guruljak we öğretiljek. Şoň ýaly bir ýagdaý bar. Soň ýene başga bir adyny şu wagt aýdyp bilmejegim, ýa-ni aklymda galmandygy sebäpli aýdylyp geçildi. Ýa-ni şular bilim alsa da
hoplu bolup biler diýdiler. Käbir illeşlerimiz hem o bilim alsa belki hoplu olmaz diýdi. Tuğçe kardeşimiz olmak diýaly. Ýa-ni ýurdun içinde galsa hökman suratda bilim almaly. Bu her bir adamyň tebii hakydyr ýa-ni. Onu üýtgedip bolmaýar ýöne şonu Türkmenistanyň içinde şu ýükü galdyrmak islemese ýene de sürgüne çykýar-da. Görüşüm boyunca täze Türkmenistanda şu zatlardan hem gaçyljak bolma mümkinçiligi bar. Son beýleki bir mesele bardy. Sürgün edilse milyonlap halk gider diýip, ýok, sürgün ediljeklerin sany 3-5% adamlaryň çağalary bolmaly. Benim düşünüşüm boyunca gaty uly bir san däl ýöne. Bu san artyp biler. İçindäki edilen jenayatlaryň üstüniň açylmagyna bagly bu zatlaryň ýene denemesi. Son beýleki tarapdan 18 ýaşa ýetmedikleriň meselesi bar. Gaty wajyp bir mesele. 18 ýaşa ýetmedikler näme ediler, näme goýlar? O taýy bir sorag. Alamat ýöne 18 ýaşyna ýetmedikleriň ýanynda 18 ýaşyndan uly doganlar bar bolsa, olar hem bile iyi verip bolar, ýani sürgün ediljek bolsa. Has kiçileri vardır, has kiçilerine şu jenayet edenlerin elinden ýani enatal hossaryny, enatal hossarlyk hakynda elinden alıp bäwek ýaşynda ýa-da belki 4-5 ol nämäni men bilemok ýaş kategoriýasyny bar bolsa, şoňa görä başga birlerine ýani öýe çağı hökmünde de berilip bilinir. Ýöne ýene beýleki tarapy bardy, şol internet gurulup ýa-da aýratyn okuwlar ýene bir zatlaryň gurulmagy bu ýalňyşmasam Bilbil kardeşimiz aýtdy, bir nämäniň jemgyýetiň arasynda ýa-ni sosial guruluşda bir demografik we bir nemese jemgyýetiň içindäki öz siýasaty bolýar-da. Yani halkın siyaseti şoňa da elbet täsir eder diýdi. Şonuň üçin aýratyn bir zat däl, o boljak bolsa uzaklaşdyrylmagyň tarapdary diýilen ýalyk düşünjeler ortaya çykdy kardeşler. Bu zatlara ama dikkat alın. Şu zatlar boýunça görüm ederse o 5 minut ara kesme.
Kardeşler, indi devam edýäs izni. Indi menim umumy bir nemem bar. Şunu ayırmamız gerek. Birinci cemiyet gatyndaky ediljek ýanky iş, hereket, täsir diýelim. Ondan soň döwlet möçberi bar, ýa-da döwlet tarapy. O döwlet tarapy elmydama kanun tarapdardyr, kanun boýunça hereket eder. Onun inisiativası yoktur. İnisiativası doğalı kanunlardır. Yani bizim ya da devletin kontrol edip bilmeceği ya da bir vaktinde ara girip koşulup o şu taydak problemini çözüp bilmeceği yağday var. Olan cemiyetin özü, halkın özü. O halkın özü cezalandırıp başlasa deyilen mesele var bu bir. İkinci dönem o uzun möhlette cemiyetin içinde vaktinde Türkmenistan'da cenayet işlerini alıp baranlar, terörizm işlerini alıp baranlar son hakikaten vatan dönüklük statüsüne geçenlerin çağlarının ıkbal var arada bitmelidir. Yine şu taydaki iki dengaramlığı goramalı. O cemiyet tarafı o nämedir? Onu şu taydan hazır gürleşip başlamalı cemiyet gatı yaralıdır. O yaralı cemiyete o düşündürüş işlerine geçsen hem o näçe derecede peyda vereceği nämälim bolupdur. Şonuň üçin nämämiz Recording in progress. Döwlet tarapynda hiç il problema bolmaly däldir we onuň gürüňdäm etmeli däldir. Yani onuň ýa-ni döwletiň etjek mehanizmler, goralary aýratyndyr we o jogapkärçilige tutulup bilinýändir. Yani cemiyet tarapyndan ediljek işler o jogapkärçilige o çekilmeli sonra alamatdyr, gaty çylşyrmaly bir işdir. Şonuň üçin bu taýda meclisin ýa-ni şu mowzuk boýunça orta atan demesi terörizme hizmet edenler we watan dönüklerin çağalarynyň ykbaly gelecekdäki. Şu neme boýunça o kardeşler indi o nemäni alıp baryp bilersiz o sürgün boýunça gidýä iň amatly nemesi şol diýip görýäňiz. Sürgün boljak bolsa bir problemi var 18 ýaş problemasy we aşağı ýa 18 ýaşyň aşağı problemasy ýüze çykýar. Ve şoňa benzeş bir näçe problemalar var. Bular näme üçin ýüze çykýar? Ýüze çykmagyň esasy ýaly ýa-ni etikadyr. Etika ýa-ni çağany sürgün edip bolarmy diýilen. O sonra alamaty döreýär. Ýöne beýlek tarapdanam ýa-ni ara kesmedenem belläp geçipdim. Ýa-ni sizin aýdan sözleriňizde neme edip Türkmenistan ýa-ni täze Türkmenistan buların çağlar üçün hiç il pul harçlamalı däldir. Diýdi, pul harçlasa diýmek aýratyn bir nemeler, döretmeli internet okuwlar, ýene nämeler. Aýratyn bir zat cemiyetiň içinde döredilmegen gaty howpludur. Ýani uzun möhlet diýip aýtdy. Uzun möhlet has uzun möhlete öwrülip bilýär. Aýratyn bir nemeler döredilse internet ýa-da sfera diýerler umumyň aýtsak. Aýratyn bir sferada saklanmagy has howply. Şoň ýaly bir ýagdaý bar ina bu taýdan. O nädip baba çykmaly bu meseleden. Bu arada ina pikirlerinizi alıp bilersiz kardeşler. O Ýeňiş kardeşimize söz berýär. Sağ olun. Ene şu neme var da şu meclisin önkü geçen sanına aytıp geçtilermiş o yankı şu toparın çağaları yankı egerde bir galdıra ayamızda da yankı cemiyet bunların çağalarının öv arasında bilim almaklığına sığdırmadılar deydi de yönü sığdırmasalar olan probleması. Bizim problemamız değil. Egerde sığdırmayan bolsalar onu
näme döräpler bärde ýanky halkyň özü nemesinler talep edip talep edip bilýärler. Ýanky biz şularyň çağalary bilen bir katarda film aljak geldi. Hem de talabam dörät bilýär bu taýda halkyň özünde. Ondan soň ýanky nemede har kardeşimiz aýdyp geçdi. Ya egerde bulary sürgün etjek bolsa milyonlarça adam çıkar diýär-de ýok bu taýda milyonlarça adam çykmaýar. Esasy biziň birinji ikinji kategoriýadakylary çağalar bilen etmeli sürgün ondan soňky yerine yetirjileriň çağalaryny hatda egerde gerek bolsa ellerinden hem alınıp biliner. Yani ol döwlet öz nemesine bilinmer bilerde bulara falan sağlakyna. Çağalar soňunda nähilek bolup geçer, ýanky özleriniň enesiniň atasynyň eden jenaýatlaryny soňundan o zat bilip başlarlar. Näme jenaýat edenliklerini hem düşünmekleri üçin bir hemme boljakdy bulara. Film sistemasynda yer berildi. Şunu aýdaýyn aýarlyksy. Sağ olun. Parahat kardeşimize söz verýär. Sağ olun, hormatly kardeşler, sözlerinize. Ol maskara bilen, çağa bilen bile türünü ýanadı. Ol ejete bile kakadra etse çağalaňyl türünü bolluğunu bolýamol. Şoňa düşünmedim. Bizine türünü dilýär, biz türünü näşe? Çağalama ýurdum içinde, bir daşynda. Bir türün. Ol ejete kakadra bilýärsen çağasyny. Türünü bolmady ha. Her bir ýakyn bar bolar, aňjak bolgan. Çağanyň içinde alyp galýan, seni tatanydan o daşa ýurda çykardan, ana şonu türün bolar. Onuň çağalaň özü awren tili hormatyny ýa çağalaryň galyn çağalaryň jedasyny halkyň özü berer. Ot içinde galan. Näli bizine şimdi işläp berdi, okap berdi. Şoňa ýokary wizipä işgalen çağalar kakala gelip arhara bize. Bizim günämizden ýok görmedi, bize harya bolun. Mormlaran bizi söýüp gatda. Biziň ak biz. Ak onuň gün aklaýada, gara ken aklaýa. Şoň garakerde bizi ulunyň oýuny, şoň öz çağaryna ulanmaly. Biziň çağamyzdan şunu top bolsa, ursa söýükse biziňkinde ulanmaly. Gözüni yummaly, milisi oranlar şoňa oň çağaty ulanmasa, hak edipsiň içinden hak edipsiň diýip diýmelerim gözüni yummaly. Görmedik bolmaly. Şoň közenenli. Galanam halkyň özüň var içinden. Halkyň ýol bermez biziň çağaramyzyň çağalaryna. Şoňa aýdyn adam biz çağırmaýda şoňa bilip. Ýa halkyň içinde ýaýrar görüň. Şoň şeýle edipdirdi, bu şeýle edipdirdi. Olaň edilen biziň çağaramyzyň olaň topulmasyny hökümet işgala gözüni yummaly. Ne söýüp jemledim kardeşler. Sağ olun. Serdar kardeşimize söz vereyim. Sağ olun. Üstada menden öňürti geçen iki pikiriňe de garşy çykýanda. Şimdi näme diýende? Birinji, ikinji kategoriýa bölünen ýagdaýynda da enesini atasından aýyrmaly ýa çağalaryny geçsin. Ýani bilen biziň ýurtda gelejegimizde de asylmasylar biziň çağalarymyz, aktyplarymyz. Ondan soň çäkel Näli ýalňyş bir kanun iş edenleň çağalaryny aýryp internatda saklajak bolsaň, ol ýene-de şoň özünden halka ýam bolar böler. Bunyň alam etmeler olaram ýa çykarjak bolan çykarmaly ýa da halkyň içinde galsyn, siňsin. Olar hiç ağzynam tutmalam däl. Tak soňky kardeşiň çykyşyna da aýdyn. Därde sürgün diýilen de bar. Esasy opsiýa jemleji seredende watandan juda düşürmek,
mani çıkya bıram deme. Yani bizim gelecek çağlarımızda şol arasalamak yani çağda Türkmenistan olanda ervetlikten başlamalı değil. Ervetlik düğünde fundamentte ervetlik olmalı değil adalatsızlık. Olur için hem adaletli olur yurttan çıksalar bizim gelecek çağlarımız için hem. O berde böyle oturup onlarına yardım böyle bizim halkı öğreniştirmeli değil. Bas Turuvas'tan öz meselesini öz birbirine girip birbirine yıkılıp durmalı öğretmeli değil de. Başka uzaklara seyretmeli bizim gelecek çağlarımız. Bunlarla güvenip görmeli değil. Sağ olun. Sağ olun. Melike kardeşimize söz veriyor. Benim yankı kardeşlerimden aydık geçen kâvat fikirlerine men karşı. Misal üçün yeni saytdı eceleri bilen bile sürgün etmeli. Biz çağalamız bilen bile değil. Biz ne şeylerine hasret çekip bir çağalamız göremiz ok. Ulanlarından bilemiz ok, kiçelerinden bilemiz ok, ölürlerini kalanını bilemiz ok. Yine bilen bile sürgün olur, oho cennet olur. Onun yana lüks yok olur. Yine de çekmeli, atasam çekmeli. 18 yaşına gelenlerine senin hiç cezasını çekemeli olur. Yem ağın ötün. Küçük çağlarına malağıtta sürgün etmeli. Şimdi ikinci kardeşimiz Parakat aytti. Çağlarına kalmalı. Onun içinde o çağlarla ay olur, gözün yummağa sen kara ortada aktı. Onun yanında adam karma karşılıklık gerek gel. O ikisinin arasında uğraş, dava, goh gerek gel. Bizim gözümüz görmesin. Ol inataları eden cezasını çeksinler. Çağlarına sürgün etmeli. Kirlerine mağırtmalar olur. Uruşturacak, oklaştıracak, barıştıracak ol. Bari bir düşmanlığını bilirler. Stalin'in ağıtığı else de biz sonra nefret bile seyredeceğimiz belli. Onu olurum son çağlarımı seramla sorun yüreğini galiya. Biliyaz biz o çorbana kaçan tine getireden yana kol oturmalılar. Sonra açacaktım hazırlıkça. Sağ olun. Sohbet kardeşimize söz veriyor. Tamam, berdan söz verenler. Yankı ara kesmeye gitmezden önce sen bir söz aytıp geçittin de. Yani yanı doğulan yaş çağlarına, yani 4-5 ya 5-6 yaş diye dolaran çağlar olsun şu terörizm hükümeti hizmet edenler. Şolary halka yani çağatı bolmadı halka çağı hükmünü berip biler silen nemani sözden aytıp geçtin de. Bu söz bilen men alalaşam bu. Şu wagtki halka düşman olup duran terörist hükümetin istenlik bir şahsiyetinin çağlarını halk özüne çağı hükmünü alıp bilme mümkünçülüğü bolmaýar. Alaýan ýagdaýynda da oňa iýrenç göz bilen garar. Ol istenlik bir watandaşyň şu wagtky kösenip gören watandaşyň biläjek sady bir 100% etjekdirler. Ýöne şonuň üçin men bärde şu çağları belli bir yaşa gelýänçe, mesela 13-14 ya bolmasa 18 yaşa gelýänçe şonu yetiştirip ondan soň yurtdaşyna sürgün edilmeli ile pikir maýtjak bolan bärde. Bunu hökmany ýagdaýda şeýitmeli bolar. Bulan çağları ya tohum tiýiji täze Türkmenistanda ýaşama biz ýaşatsak biz ruhsat bersek halk buna ruhsat bermeýär. Düşünýärmi? Onsoň mine şu wagtky terörist hükümeti arkasyny çalyp duranlar bardyr ne? Yurdumuz gowy, watanymyz gowy, näme, ýene bir zatlar, şolar ýazatlar gepleýär. Yalan, diňe yalan, durşuny yalan bilen saklajak bolýarlar. Yalan bilen saklap durlar şu wagtda sen 30 ýyllap yalan bilen sakladyr. Ýani halkyň jemgyýete garşy bilkastlaýyn. Şolar ýalyk işlerini alyp barýan adamlar, olaram şu terörist hükümetiň birinji derejesindäki adamlar bilen deň derejede cezasyny çekjekdirler. Onsoň ýene bir zat halka garşy bilkastlaýyn. Hükümeti yamanlap, hükümet yani goşadırnak içindeki terörist hükümeti yamanlap, şolar ýalçyk halkyň öňüne çykyp gören adamlar bardyr. Bilkastlaýyn olaram, yani propaganda işlerini ýönetip gören. Bulan kim?
şol terörist hökümetiniň adamlary bilen deň derecede cezasy çekiljekdir. Hükmany ýagdaýda. Näme üçin yurttaşyna kösenip beren halkyň kösenýän günlerini görmezden gelip ýurdumyz gowdy bilýär bular. Sebäbi näme? Demek bular şol hökümet terörist hökümete hyzmat edýärler. Bular haklar barmy hyzmat edýärler? Elbetde haklar bar, peýdasy bardyr şolarda. Ýani halk şolardan razymy? Halk şolary ütmän ejeklerini biz şu taýda karar aljak bolýarsa, ýani şu edenetlige ýol berilmän aralmak meselesiniň öňüne geçjek bolýar. Ýöne halk şundan diňlejek iki uçly bolupdyr. Täze Türkmenistan gurulan ýagdaýynda. Sebäbi bu halkyň gahar gazawyny biz Täze Türkmenistanyň gurju mejlisiniň agzarlary bilen köşeşdirip bilmeýärler. Ýöne biz buny takmin, ýani öňünden neme getirýär şolary? 1 minut jemlemek üçin wagt berýän. Sağ olun. Öňünden biz halkyň ýerine şunu alyp bilme mümkinçiligimiz ýok halkyň ýerine geçýän ýagdaýynda. Bu halkyň gahar gazawy 30 ýyllap bilkaslaýyn, ýani ýalany gulla getirilip ýaşadyp gören jemgyýeti, jahil ýetişdirilen jemgyýet, halk jemgyýetiň özü şu gününe düşenini özü bilýär, ýani göz ýetirdi. Özüne nähil oýun oýnalanyny. Innem günäsiz ýurtdaşyna sürgün edildi. İçeride çağalar içeride, enatalar daşardı. Ya çağalar daşardı, enatalar içeride. Bu adalatsızlık bolýar. Halkyň özüň bunu adalatsızlyk diýip kabul etjekler. Bu bolaýjaklar hakykatdan. Şoň üçin men bärde gurju mejlis tekliğimi aýtsam, bulan hersin bir ýeri, hersin bir döwlete sürgün etmeli bolar. Enatasyny, ýani jezasyny çekdirmek üçin, halka garşy alyp baran jezasyny çekdirmek üçin enatasyny içeride saklamaly bolar. Çağalardan ýurtdaşyna sürgün edilmeli bolar. Sağ olun söz verenim için. Sağ olun. Bay Cemal kardeşimize söz veriyor. Salam kardeşler. Benim öz pikrimi aytıp geçtim. Terörist toparın sürgün edilmeginin tarapdary. Çağaları gezek gelende yaşını seretmezden çağaların gerek bolsa çağalarım sürgün etmeli. Bugundakda bolup biler, 5 ýaşly, 10 ýaşly, 18 ýaşly bolup biler. Gerek bolsa şolara çenni, iň kiçik adetlerine çenni etmeli bolmalylar, bolmagy mümkin bardyr, olaram etmeli. Esasy kategoriýalary öňsüz bermeli mukabilende. Kategoriýalaryň iň esaslarynyň iki sansy men pikirimçe halk ayağa kalmazdan öň tarapyny seçen vatandaş öz geljegini, çağalarynyň geljegini näkilen bolsa biraz garantiya ýa-da dowluguna garantiya alyp bilme şansy häzirem bar. Halk ayaklanan wagty häli şu wagt terörist rejimiň tarapyny alyp duranlar eýam olar gürümsiz çağalar bilen bile sürgün edilmeginiň tarapdary. Olar sürgün edilen wagty bir ýere düşjekmi, aýry düşjekmi, o zatlar eýam detallaryna da gidilmeli bolar. Ýöne bu ýerde häzir gruby sürgün bardy. Men gurrun etgende. Sürgüni türkmeniň depgilenen namysyny, mertebesini tämizlemek, dikeltmek üçin bunu etmek şert diýip düşünýänmen. Şu edilmän Täze Türkmenistan gurulyp başlansa, onda ýa mertebeň häli ýerde ýatyr. Sen depgilenen mertebeňi dikeltmedin, şoň üstüne ýurdu gurýan. Men pikirimçe bu mertebeňi dikeltmek üçin zerur zatlaryň biri. Hem sürgün geljek nesillere de sapak bolmaly, dag duwara halka, millete, vatana dönüklük etmez ýaly mertebeň nädip gorap bolýan bolsa, şo wagty goramaly şonu. Nähili agyr şertlere gidilse-de, sebäbi häzirki halkyň düşen ýagdaýy hasam agyr şertlerde. Olara bir zady ýumşatsaň, halk üçin hiç ýumşadan oga, ýa-da ýumşadyp biljeklerim gorkudan sessiz otyr. Şu sürgüne gezek gelende hiç kimin gözüniň ýaşyna seretmän, şu edilmeli diýip düşünýän. Hatda gerek bolsa sürgün kitaby döredilmeli. O kitapda her bir sürgün edileniň suraty, ýaşy, boýy, agramy, hemme zat bilen ýa-da näme iş edenligi hemme zat görkezilmeli. Bu geljekde diňe bir häzir bir 60 ýyl
halkın ömünde ana şolar sürgün edildi dip dillerde değil de kitapta da kalsın bu 100 yıllarca Türkmenistan şehit kazanıldı deyip Bir minut vaat ver ya. son nesillere de son nesillerinin elinde şu neme bolsun da material bolsun hani näkil ýagdaýda edilipdir. Hatta gerek olsa 5-10 yıldan son sürgün edilenlerin 5-10 yıldan son ýagdaýlary ýene de suratlar bilen ýene de bir kitap. Hani öň näkildiler, häzir näkildi. Şolar artdymy, azaldymy? Sypaty näkil ýagdaýa geldi. Şolara çyn sapak bolsun. Bu şey dip adalatymyzy şey dip ketmeli kadip pikir etken. Birazrak yumşaklyk berilse, ay bu häli çağa diýilse, eýdip ağır namusyny dikeldip bolmazmy diýen düşünjän tarapdarman, men sürgüniň tarapdary. Sağ olun, şuýda sözüm bitýär. Sağ olun. Söz Murat kardeşimize berýän. Kardeşler, sağ olun söz vereninize. Ýaňy aýdyldy da nemäň içinde diýdiler da şu en atasy bilen bile sürgün etmeli. En atasy bilen bile sürgün etmeliler diýen en atalary eden jenaýatyna görä ceza çekmeli ýurdun içinde. Diýip pikir edýän hem de şol ýokary wezipede işleýän adamlaň, raýatlaň diňe öldürdi däl, doganlaram şol jenaýata agam plan ýerde işleýär diýip goşulyp jenaýata goşulanlary kän diýip pikir edýän olaram şol nemäň içine sokup sürgün etmelim diýip pikir etýän. Ýene de bir dadyň üstüne durup geçetmeli. Bul jenaýatkar topar, terrorist topar hyzmat edýän jenaýatkar topar. Bular belki biri düşman hatda edýänler. Täze Türkmenistan bulara düşman däl, haçan düşman bolýar, haçan olar şol terrorist toparyň tarapyna galsa, ana şonu olar täze Türkmenistanyň düşmany hasap edilýär. We halkyň düşmany hasap edilýär, watana dönüp hasap edilýär. Şolar sürgün ediljekdir diýmek istedim. Şoň üçin intak wagt barka öz tarapyny seçdiler diýetmeli. Sağ olun. Sağ olun. Parahat kardeşimize söz vereyim. Sağ olun. Sözlerinize kardeşler. Menki ajmallarymyzyň aydınlaryny görleýän şu sabatlar, provokatörler hükmen ilk gece tıptırman cidahan çektirmeli diýmen. Türkmenistan gurumly diňde ýem saňa tarap ýeňişdirilip saňa seni ýurda barsan tutýarlar, odan ne paraşa näme diýe ilk gece diýen olsa şolaryň dahyny bermeli düşünýärmi. Adam ýene oturma mejide çağları 18 ýaşaýansa ýaşamaýansa näme tapady? 18 ýaşady näme ýaşamady näme baram çağa şoň näme çek boldyň? Şolara oýa berenler mejide. Mehtap Cemiliyem. Sağ olun. Bilbil kardeşimize söz vereyim. Sağ olun. Kemine men açık bolýan mene esasy biz kadar şu eple şu meclis nämçe edip otyrdy. Tebe ýurdun içindäki watandaşlar bilen gürleşýärsin, şunýal nemeler bar da biz spesial taýinna otyrýarlar kimden aralmalygyny. Indi biz şu boljak
göze görnüp duran hawasyň öňüni almak üçin şu meseleni gozgap otyrsa, birinciden biz Türkmenistana barmakak ýanky teröristleriň chronologiýasyny gowy öwrenmeli, kategoriýalary dogry bölmeli. Onsoň ýanky eger sürgün özüni etdiresi gelmeýänler bar bolsa öňünden täze Türkmenistanyň tarapyna geçip öz sürgün edilmezligi cezasynyň bir adam bolsa ýeňledilmegi barada nähili jaýdyrjy bir sistema gurup biler diýip düşünýänler öz nemesini ýeňletmek üçin. Misal üçin sanksiýalar edip biler bulan çağalaryna, misal üçin döwlet işlerine işlemez ýa ýene bir zat üçin ýa sürgün edilmez, en atas içinde cezasyny çeker, çağasy kak palojyny ýanky öz ölmen bilmeni alyp ösürip özüni suud etmeli bolşy hakyky ýanky arassalananlygyny belli bir döwür aralygyna, misal üçin ýyl berilip biliner, plança ýyl aralygyna hökümet işinde işlemeli däl täze Türkmenistana. Ne kategoriýada böljek bolsak bulan chronologiýasyny gowy öwrenmeli. Onsoň şu hawasyň öňüni almak üçin edilýän şuurlyň näme üçin edilýänini köp kişi düşünýänler. Şonu aýdaýyn edim. Sebäbi spisak ýazyp taýynlan oturan, kimden ara almalygyny taýynlanýan watandaşlarymyzyň sany şuň kununa has köp. Her gün eşitýän zatlarymyz şol. Sag bolun. Sağ olun. Başka pikir aýtmak ýa-da garşy pikir aýtmak isleýän kardeşlerimiz barmy? Eger ýok bolsa, Melike kardeşimize söz berýän. Men bir kardeşimiziň aýdanlaryna bir kiçirek jogap berjek bolýarna. Şulary näme maksat bilen geçirýär, şu mecliste şu soragyň üstüne durup geçýär diýip aýtýar. Şu baran soň derden halk gana gyzyp şolary öfke oturan halk bar, şolary elini gana bulanmasyn diýip soň üçin sürgün ediljek bolýar. Soň üçin olary birim zat men garşy olary birim berip olar towa geljekdir diýip o teklifine karşı olar towa da gelmez, adam terbiyesi çolum sonyadı. Ýöne halk barıp berden barıp cinayet işlep türmäge gitmesinler, gözümüz görmesin, sürgün edilmeli, olaryň hiç hili bilim almalary taýda olur. Sözünüzü cemlediniz mi? Bolýa, sağ olun. Sözü Seljuk kardeşimize berýän. Sağ olun sözlerinize. Men geçen çıkışımda da aýdypdym, şu pikirimde galýan. Näme üçin şol Türkmenistany belalanmazdan soň bu terror topary toplum diýiji bilen sürgün etmeň tarapdary sürgün etmeli etmeliler, ýanky kategoriýalara bölünjek diýip aýtdy. Sürgün etmeliler diýilen topar näme etmeli? Buny owalar götürermi, götürürlermi? O mesele duýuda çykmak mümkin. Eger owalary şähermi, ýanky ýaşaýan bölgelerimi götürmedik ýaşaýynda bular näme etmeli? Bulary bir çetrek o ýurdun çet bölgelerine passiorkalar açyp şo taýyk
şu taýda zähmet çeksinler. Şu taýda göçürmeli diýip düşünýän. Şu taýda çağalaryndan muhajirler zähmeden çek öz zähmetleri bilen ýurduna halna geçip goşandan moşulýarlar ýöne käbir zatları bulary çäklendirmeli ýa-ni ýokary okuw bilimler ýa-ni wezipeli işlerni şoňa nemeler bilen çäklendirmeli. Eger ýa-ni 2-3 arka aýladandan soň ondan ýa-ni ondan soňky nesellerini ýokary okuw jaýlaryna da çekip bolar. Eger ýa-ni doğan vatandaşlaryň ýanyna geleýin diýse, eger şu taýynyň ilaty şoňa razylyk berse, ýene de halkyň arasyna goşulyp bilerim gaýenda men öz düşünjem. Ýöne ýa-ni esasy terror topary türüne edilmeliler, ýokman edilmeliler. Olary owada götürenok, ýurda götürenok, toprak götürmeýän halda näme bolary? Şo türüne edilse dogry hasar diýip düşünýärler. Açıklarım şöyle var. Sağ olun. Sağ olun. Fatma kardeşimize söz verýän. Kardeşler, berde men şu cinayatçı toparın cezalandırmalı diýen hükman olar cezalandırmalı. Ýagny näme ol? Sürgün etmeli. Ýaş çağalary bilen hemmesini daşary ýurda sürgün etmeli diýen. Sebäbi olar bizi halky äskeren ýoga, adam hatarında gören ýoga bizi. Bizi nämşetdi diňe cezalandyrdylar. Başka zat eden ýoga olaryň elinden hiç tat gelen ýok. Diňe edeni bize ceza vermek. Biz näme üçin olara ceza vermeli de? Olaram bizinki ýaly cezalandyrylsyn. Olaram bizinki ýaly dert çeksin, bizinki ýaly acı çeksin. Olara etmeli, bizler çekmeli. Biz näme üçin olara etmeli de? Olaram görsün şo görmeli bizi gören günümüzde. Men şörde iki elep ýinem aýtjak, sürgün etmeli. Yaş çağlarına garamazdan 12 ýaşyna çelli çağalary bilen sürgün etmeli daşary ýurda. Meniň aýtjak diýjegim şundan ibarat. Sebäbi olar biziň, ýani täze Türkmenistanda galjak bolsam olara orun ýokdur. Olar hiçem orun tap bilmez ol täze sistemada. Sebäbi olar o sistemada ýaşap gören ýok. Şonuň üçin olar sürgün edilmeli dep pikir etýän. Meniň aýtjak diýjegim şulardan ibarat. Sağ olun. Bilbil kardeşimize söz verýän. Kardeşler, men aýtýanlarym ýa-ni olary sürgün etmeliler mansyna däl edilmeli, ýöne kronologiýasyny öwrenip edilmeli. Şu esasy ýa-ni bilimi ýatyranlar bar. Ya bolmasa türmeler, guran adamlar bar, gurduran adamlar bar. Sahnaň arkasynda biziň gözümizde görünmän türkmenler genosid edip oturan adamlar bar. Ne şolaryň hemme sürgün edilmeli. Menem şoň tarapdary. Ýöne men aýtýanym ýa-ni ýerine ýetirjiler bar. Ýerine ýetirjiler ikinji kategoriýa. Birinji mysal üçin şo pikiriň eýeleri, şo genosid pikiriň eýeleri. İkinci, şon ýerine ýetirenler, ýerine ýetirenden köpüs türkmen. Şolar hemmesini bir aýakdan etjek bolsak, Türkmenistanyň sürgün etjek bolsak, Türkmenistanyň 60%-ni sürgün etmeli bolýar. Bu tarapynam pikirlenmeňizi haýyş etýän. Onsoň ikinji nemesi, biz aralma üçin nälanym, adalaty dikeltme üçin özümiz häzir mejlis kurjak diýip mecliste oturuyor. Ýöne biz aralmak niyeti bilen näle, adalaty dikeltmek niyeti bilen şu zatlar edilmeli diýip düşünýän. Sebäbi bu 60% halky sürgün näde etjek? Ine hemme etmedik ýok da şu terroristlere hyzmat etmedik ýok. Ýekece polisiýalary alyp görüň. Näçe prosenti polisiýa Türkmenistanyň? 25 000 oluy polisiýa wadiýalary çyn bolsa.
Şolon hemmesini çağalary yeneler bilen sürgün et. Kanun dikeldilse kanunun konstitusiýanyň esasyna da olar sürgün etmänem içinde cezalandar. Bolýa ýöne sürgün edilmeliler. Esasy men pikirimçe şu iň ýokarda şu pikir eýeler dip düşünýän. Sag bolun. Çağalar bilen bile şu pikir eýelerini genetiğden bilimi yatırmaň ýa-ni ahlak tarapdan bozukluklar döreden bir topar ine şolary edilmeli, sürgün ediljek bolsa çağalar bilen birlikde emmesi gitsin goý arastalansyn. Galanlary akyma görä düzeler dip düşünýän. Sağ olun. Tuğçe kardeşimize söz veriyen bundan sonra el kaldırmak görünüşe göre devam edeceğiz. İndik nemede yine. Şunun için kan uzamasın. Benim cemlemekçi sohbette kalalı. Tuğçe kardeşimiz buyurun. Sağ ol Kemine. Hormatly meclis agzalary, meclisimizin iki bölümünden şu Cenayetçi Topar'ın çağalarının meselesini ortağa aldık. Ama berde bilim hakkında köp nemeler, fikirler aydıldı. Ben buna yana baştayam aydıp geçtim. Ben buna karşıyım. Nem için karşı? Ösen devletlerde en köp bilime köp ünüs berilýär. Bilimin bolmayan yerinde cahillik köp bolýar. Cahillik bolan yerinde yani cenayetin her bir görünüşü bolýar. Şunun üçün eğer teze Türkmenistan'da 18 yaşından kişiler yana bir orta alıp gepleşildi. Şular kalan ýagdaýynda bilim hökman berilmeli. Maňa kalırsa hemmesini sürgün etmeli. Yani sürgünemde tohum tici bilen kırmalı. Maňa kalırsa, özüme kalırsa bir yudum suda boğmak isteyen bular. Nem üçin de halkyma, vatandaşlarıma nähili yani nemeler çektirdiler bular. Zulümler çektirdi. Näçen bir halk öldü buların yüzünden. Näçen birine yurttaşında ölenler var. Enesi, atası görüp bilmeyenler var. Toprakta, başka yurtlarda kalan topraklarında. Şunun için eğer şu dereceye gelse bilim hakkında kesinlikle bunu tartışmaya bile gerek yok. Bilim hakkında nem içinden de bilim hükman düşmanına bolsan bilim vermeli. Cahillik gerek yok teze Türkmenistan'da. Benim çağalarım ulaldı ama aktıklarım ben cahiller bile ulaltmak istemeyen. Sağ olun. Sağ olun. Murat kardeşimize söz veriyen. Kardeşler, benim şurada sürgün edilmenin demesini aytacaktım. Şu kategori deydiler, şu kategori bulunma yankı yok orki kategorilerden alamızı sürgün edilmeli. En atalarına yankı yok var suratı şu o da neped ediliyorlar çüretmeli çağalarına ama olsa yok var suratı şu sokatra devletleri al yerleri sürgün etmeli. Yankı en atı bile sürgün etmeli yani ben yanlış gören teva onu şans göreceğim en atası bile yine yaşama devam etme. Ben fikrim şu ayrı sürgün etmeli. En atalarına gerek olsa basmalı, gerek olsa yakmalı ya atmalı. Hayfik konstitusyon kuruluş oyuncu demedimse şonyalık sürgün etmeli. Ben bollum sayda açacağım. Sağ olun. Sohbet kardeşimize söz veriyen. Sağ olun. Söz veren. Murat Kerdem neme deydi? Yankı cenayet edenleri Türkmenistan'a o eden defede çürütmeliydi. Barcılıklarına o eden defede diýilen türme, vapşe türme diýilen neme o yerde bolmaýar. Türme diýilen sözüň özünem täze Türkmenistanyň alyp barýan siýasatyna garşy gelýär. Sözüň özü. O türmeň özü şu wagtky Türkmenistanyň türmelere düýbünden bolup bilmeýär. Sesim gelýärmi? Hawa.
şu wagt Türkmenistan'da türmelere düýünden bolup bilme mümkinçiligi bolmaýar. Onuň üçin oňa degişli cezalar berler täze Türkmenistan'da. Ol neme başga da ýöne berdi. Bilbil kardeşimiz aýdyp geçdi da, ýani bizim şu wagtky alyp barýan nämämiz hem gurji mejlis nemeçek bolýar, onuň adalatly ýol bilen çözmeli bolýar diýip aýdyp geçdi. Ýalňyşmasam, ýöne elbetde biz şonu adalatly ýol bilen çözjek bolýar. Ýöne şu kösenip bölen, ýani geljegi alınan elinden geljegi bil kastlaýyn geljegi alınan halk şu zatlary adalatly ýol bilen çözüp bilermi? Ýani halka sen diýen etdirip bilermi? Ne şu wagt ýarlyp bilmem duran halka. Biz elbetde şonu adalatly tarap ýol bilen çözmeň tarapdary. Ýani halk bunu islemeýär. Ýani biz şu wagt terörist hökümet ýalyp halkdan bir ruhsat karar kanun alyp bilme mümkinçiligimiz ýok täze Türkmenistan'da. Elbetde sen täze Türkmenistan'da düzjek bolsa halk bilen birlikde işleşmeli. Karar kanun aljak bolsa halkdan bir ruhsat sen alyp bilme mümkinçiligimiz ýok. Biz berde bunu dile getirýäs. Gurji mejlisiniň agdarlary bolup bunu ýetirýäs, halka ýetirýäs we terörist hökümetiň özüne ýetirýäs. Ýöne täze Türkmenistan'yň içine girilen soň halk şu zatlar dogry bolajakmy? Halkdan bir ruhsat biz karar alyp bilmerse, halk eger adalat ýol bilen çözmek istemeýän bolsa onlar başga görür. Edenetlik bolar, ýani halk edil özlerini etişleri ýalyp halka olara jogabyny bererler. Ýani biz onuň nemesi tarapdary da. Elbetde biz hem adalat ýol bilen çözmek isleýär. Cinayet edenler var ya, ýokary batgançaklar da. Olary başga görür. Ýani halk öz hakkyny talap edip, ýani täze Türkmenistan gurulmagyny isläp, yalandan çykyp dogry tarapy dogry tarapy kabul edip ýola çykan wagty halka garşy çykanlar var. Bular birinji derejede jazasy berilýär. Hökman ýagdaýda özüm biz bermer, halk berir, duran ýerine berir. Maşgalasy bilen bile, çağalary bilen öýüne var. Otlak gaýdar. Ýani adalat biz şoň islämdik ýöne. Halkam islemeýär bunu. Ondan ýa Tuğçe kardeşimiz berdi aýdyp geçdi, ýa bilim almaklaryna bilim bermemezlige men garşy diýär. Bilim alsyn hökman ýagdaýy deň derejede diýär. Olam şol aýdyp geçdi. Halk berdirmeýär bunu. Sag bol sözlerim üçin. Halk bunu bilim berdirmeýär, halk hiç açana. Halkyň sebäbi özü bilimsiz galy. Özleri şo bilim alyp bilmedi. Ondan näme üçin bolan çağalaryny göz yumsunlar. Negislerini awyrtsynlar. Biz görüp görse bizde halk näkil derejede ýarlyp durny şu wagt. Çaýkanyp dur halk. Ýani şunu içeri goýberseň näme eder şu wagt? Biz şoň öňüne almak isleýäris. Adalatsyz bolar diýip halkyň özünden bunu saýlajak. Şonuň üçin sürgün edilmeliginden karar men şuýda aljak bolan. Olaň çağalaryny içeride ýaşatsan o wagtyň geçmegine soň ilerleýän günlerde hökman ýagdaýda içeride goz bolan bolup biljek mesele bu. Ýani düýpli çözülmeli mesele. Sağ olun sözleriniz için. Sağ olun. Süleyman kardeşimiz bir iki gezek elini kaldırıp hava düşürdü. Yanlışlık bilen mi kaldırdı ya da näme? İstese söz verip bileriz. Olmasa da men şu taýda jemläp başlajak bugüne. Yok yapılacak olduğunda sürgün dedik ve sürgün bular için en bir yengil çare olmalı. En yengil şol. Oları yaşamana, kazanmana, işlemene mümkünçilik var. Adam çağasın, çobasını ayırmalı, maşgalası bilen sürgün etsen ol en yengili. Inte oların has ervet çareler vermeli. Şöyle bir işleşler oğlanların sağda oğlanın uyurayt ya da barmağını görkede benim elimde odur şöyle düşün yazı doğradım diye de. Maydalardım diye. Onu tohum bilen öğretmeliler var o tayda. Sürgün hökman etmeli. Çağasını yaşına seyretmeliler de gıvrısındakine mal kitsinler. Aladası kutorsun sonunda sola. Olur için okutacak olur ayratin nemez gimnastlar onu o tayda okudu olur ne hem uğraşacak olur. Savanada ava olamanı uğraşacak olur. Gitsinler şu tayda çeksin ne yapacak olur. Enesinin atasının yanında. Sürgünün taraftarı mene dinle. Öyle mal en yengli olmalı. Ana bir özümüz sürgünde gezip görse görüyen gözümüzde seyret.
Hiç ihtiyarımız yok. Gidebilemiz yok. Ölümüze var, ölümüz yok. Onun eternayet olar için öte o sürgün yengil olur. Yengilem moza ağıram moza sürgün etmem şol. Şunu diyecek oldum ben başka diyecek. Sağ olun. Kardeşler, sağ olun fikirleriniz için. Indi bu tayda indiki nememize goz olacak bir mesele var. Onu aytmazdan özel sizin aydan nemeleriniz bir araya getirip düşünceleri yeni tazeden qaytalamak isteyen ve şunu qaytalayın ondan özel. En atası yani tutsak edilen yani suudun kararı bilen ya terörizme hizmet edendi suud edilen ya da o halk düşmanı statusuna geçenlerin onların da tutsak edilen vakti çağları daşarda alacak. Enesiz atasız, yeni nemesiz. Onlara bir gezek halk düşmanı statusuna geçen adamı cemiyet hiçbir dünyada kabul ediyenlerdir. Hiçbir dünyanın cemiyetleri öz içindeki düşmanı kabul ediyen değildir. Yine hop şotayda onları yankı tilki bilen aydalı tavukları tavuk keten içine koyup olana. Mesele şotaydan çıkıyor aslında. Bunların yankı enesi atası cinayeti sebeple yankı Köne Türkmenistan'da terörizme hizmet ve halka düşmanlık deyip de şu boyunca içeri girse çağlarına hükmen suratda yankı devlet eli bilen bir çare görülmeli. Yankı çare diyende ceza manasına gelmeli değildir. Yankı cemiyetin elinden halas etmeli. Eğer şunu devlet ikisinden bir arada saklayacak olsa tavuk keten içinde tavuk bilen tilkin saklanyalık olacak. Olam gatılı yaralar açacaktır ilerleyen nemede. Son bizim cemiyetimiz hassa kesel cemiyet olup gidip bilmeyi mümkün. Yani bilim meselesi var. Bilim meselesi köp üstünde duruldu. Bilim devlet hiç açanan hiç kim bilimini önüne almaz. Yani cemiyet tarafı var bunun. Yani devlet tarafında hem mezat doğru olmalısı yalık olmalıdır. Yani cemiyet tarafı kontrolsüz taraftır. Yani cemiyet köpçülük ya da nahil karar alıp nahili şolara karşı özlerini koyacaktır. Nahvellirak yani nahvellirak diyenim bir ceza verme duygusuna iyi olacağı görünüp duruyor. Yani şu ceza verme duygusu niraçelli gidip bilecek. Yani şol bizi kaygılandırıyor. Indi bu tayda yani yine bir bir zat geçti. Yine daim yine prokuror, daim milise, daim minister deyip edilen cinayetler var deyip de. Bu amgatı mühim bir cinayettir. Başka bir yerin ulanıp, yani başka bir yerinin vazifesinden peydalanıp sen halkın içinde etçen ediyen yani birinin kızını zorlayan ya da birinin oğlunu uruyan deydi. Şu tarafı var, şu taraf aslında has cemiyeti kaharlandıracak tarafı. Şimdi senin o dayına gitti, o ministerine gitti, pelanına gitti, gelin verik deyip bilir. Yani o odaşları. Yani şunun yalı bir bizim cemiyetimizde hazır şu atkı yağdayında yani nepotizm değil ya da azırak şuna benzetecek men. O karındaşının o vazifesinden peydalanıp ya karındaşının gücünden peydalanıp başkalarına eziyet etmeli. Ağır o tema. Son yeni bir mesele var. Inde halk düşmanı meselesi var bu tayda. Halk düşmanı şu at yok deyip kabul ediyaz. Halk düşmanı haçan emele geliyor. Ona yani Murat İldeşimiz ayıp geçti. Onu giyinişlerini açmak gerek bu tayda. Hareket başlandı. Koşadırmanın içinde idiyaz hareket. Nahil hareket bolacağı. Ne malum yani
bu gidişine gitse katı batıl bir hareket bolmagy mümkin, kanunly diýip aýtsam boljak. Şu harekette halkın karşısına çıkacak adamlar ebediyen halkın düşmanı bolup kalacaktırlar. Yine esasen hem şolaryň çağaları hasam näme alınjaktır. Cemiyet tarafından. Dikkat alınacak. Yani şular bize karşımıza çıktı. Şunu pelanin öldürdü. Yani näme gelmişekler goramak üçin diýiljek. Yani hareket gelmişeklere karşı olacaktır. O tarafı var. Göz önüne tutulmalı. Son mertebeni dikeltmek meselesi geçti bu tayda. Eğer şu tayda cüceni sağlamasan diyen yalı edip aydayn düşüklüğü olarım bilmedim. Garanı şu tayda selcermesen, seçip ayırmasan o mertebe dikelen ok. Şonun üstüne de Täze Türkmenistan'ın gurulan ok deyip aydıldı. Ve hakikaten hem şol bunun bir nemesi, manisi, görünmeyen manisi diyelim. Belki has güýçlüdür görünmeyen olsa da. O mertebe ayakların aşağında vakti günahkarlar ortaya çıkarılman, gerekli çareler görülmen, çare cezada bolup biler. Şolar görülmen, Täze Türkmenistan gurulmaly däldir. Yani gurulmaly däldir diýilende, o gurulmayan nemede boljak? Statusda belki gurulup biler, o yalandan bolar ola. Şu yalandan guruljagynyň öňüne almaly, pursat bermeli däl. Soň ýene beýleki bir misal var. Yani mertebeni dikeltmegiň bir ucunda bary bir Täze Türkmenistanda yani neme bilse şu halk düşmanları bilen terörizme hizmet edenlere orun yok diýilip aýdylyp geçildi. Hakykatdan ama o orun bolmaz. Yine döwletiň yani halkyň elinden şulary halas yani çağlaryna iň azyndan sürgün etmek ýolu bilen halas etmeginiň hem sebäbi şol. Halkyň içinde bulary orun ýok. Iň agyr nemesi ady şol. Indi iň soňky jemleji dememe geleýin. Şu tema dogry çözülmese Täze Türkmenistanda geljek hökümetiň o kelle arsy boljakdyr. Şu yanlış çözülse ya da baştan yanlış karar alınsa yankı neme tarafı var da bunun bolmalısı yalak. Hem adaletli olmağı gerekli hem Täze Türkmenistan'ı üpçün etmeye gerekli. Yani Täze Türkmenistan şertlerini diyelim, döremenin şertlerini üpçün etmeye gerekli. O şu zatlar hazırdan doğru çözülmese Täze Türkmenistan'a guruldy kabul edenden sonra geljek hökümetin baş ağrısı bolacaktır. Bize geljek hökümetin bu zatlar bilen meşgullanmagy gerek däl. Yani olara o yükü yüklemeli däl. Täze Türkmenistan da hökümet Täze Türkmenistan'ı puktalandırmak ve onun planı programmaları bolmalıdır. Yani geleceği üçin bize yani şu zatlar gızıklıdır. Hökümetten garaşan zatımız hem şol bolmalıdır. Gelecek, saylanacak hökümetten. Soň ýene-de bunun edil gapdalynda terörizm elmidama hop nemesinde durýandyr. Yani terörizmi ýok etdim diýip aýtmak gaty kyndyr. Bu bir düşünjedir. Bu düşünjede bizim ýagdaýymyzdan ýereden gelýär, gelmişeklerden gelýär. Gelmişekler näme edip bilýär? Bizim içimizdäki öz türkmenlerimize bize karşı ulanyp bilýärler. Bu elmidama seresaply we yani garagul ýalak bolmaly. Täze Türkmenistanda terörizm elmidama gaýdyp gelip biljek ýagdaýdaky bir nemesem bolmaly. Özüni goraga almalydyr. Kardeşler, şu zatlar gaty önemlidir. Indiki nememizde şu zatlar üstünde yani indi gönükmemiz gerek esasy nemelerine. Bu tayda indi Halmyrada elini aldırýar, Halmyrada söz bereýin, wagt beremok. Jemleýici ol hökmünde kabul edýän we kän uzynam tutman Halmyrada.
Olur kemene kardeşim sağ ol. Hormatly kardeşler, ene şol geçen yankı 5-nji günü ya anı günü geçen edeni sohbetleşim da ya din jarş günü başlangan ayının kellemde has gitti günü nasıl ekranı günü olamasa. Şol geçen sapar oturuşumuzda eden görünümümüzde eyyam dün reaksiya verip bana caneden adamlar var. Dumlu dostun yurdun içinden daşından. Ene şol iki kategoriya bölüm de. Yurdun içinde bir iyileşimi, erkek kişi, masalası, ayalı yok olup keselçilikten onu da sol dermanını tapıbilmen, biraslar kömek etmen son için yok oldu diye. Bir topar çağırasam kalıptır, solar eklemek için yurdun daşına çıkıp. Onu gelen habara göre sol çağalarının ekabirlarının ulu izinin sol mektepte rektör bilen zavuz, sol gelen barlaçılar var. Yukarıdan gelen, merkezden gelen barlaçılara hizmet etmeye uğradı yani. Ol bana aydiya, deputat diye şeydik bizden ya sen ne özünü 30 yıllı edilen zulmü bağışlap bilirsin diye istesen. Yönümen ne? Men maşallah edilen şu zulmü hiçsini bağışlayacak gel. Yurda varsam sol zavuçunun, direktörünün, sol yankı etrafın prokurorunun hemmecinin şu diye paltalar bölürmelem olsa men bar diye. Etçeğimin çınım diye. Sonra diye siz ayttınız diye yankı şol yeme diye men aydan misal getiriyor da internette öğretip şu tayda yankı cenayet ederlerin ya da terör toparın çağrılarını kamillik yaşına yetince saklamak barada. Sen ne o tayda diye şolun daşını avtomatlık orasanızdan biz yolunu tapıp şu internetleri otlarsın. Onun yaşama hakkı yok diyor. Yine zaniyanın bağırıyanın atan bana can edip aydan görürmüşüm. Ol bir. Sonra yankı sonluğa tişerleri var da bizim düğün doğumda Türkmenistan'ın anırdan 60 beliyerlerimiz var, tanıyanlarımız var, beliyerlerimiz var. Men bilmesin bir tanıyanlar var. O can edip aydiyan zatlar diye yeme diye bizim hosarlara can ediyordu. Bizim çağalımızın ya hosarımızın diye de karnaşlığımızın eden ulu günahsem yok diye da bunlar dine aydım ayttılar diye yatan soynadılar diye. Bunlar adam öldüren ya diye yeme diye devletin baylığını emlağını uğurlarına kalkı talanatlar diye. Onun için bunlar diye türmede oturmalı ya sorguna bularım gitmelim diye de çağalarında. Bunlara diye yenilikli formada ceza yok mu diye. Menden soruyor. Men ayttım ona men karar beremek. Sağ ol cana deniz düşünüyordum. O tutayda Gurucu Meclis ben halk verir kararı. Ne kim näme aydıptır, kim näme goşupdur, kim näme yarıncılık edipdir. Şolar bolan üçin diktaturan yaşap berenip men ayttım olar o käbir cellattan bilen eden cenayeti has agırrak gelýär düşünýän bolsaňyz diýip. Men şey diýip ola bilen gurulmy tamamladım şu taýda. Yani olan umudu var, eğer şulara bir yenilik verilse ya geçimlik edilse, şunun maşlap halkı olacak ya da bunlar diktatörleri övüp çıkacaklar. Onu ne? Kurucu meclis çözer, ne etmeli? Üçüncü mesele var, ikinci gezip oturuşumuzda şu malçekeleşikli mesele, şoların kamillik yaşını yetmedik, çağalarını biz ne etmeli? Cezalandırmalı mı ya kömek etmeli mi? Yurttalık kalmalı mı ya sürgün etmeli mi? Türlü devletlerin cinayet kodeksinde eden ağır cinayetinin ağırlığına bağlılıkta 14 yaşlı, 15, 16 yaşlı, 17 yaşlı çağalar cinayet işine çekilip bilinir. Olum var, hükmen 18 yaşamak gerekkel. Mesela madem öldürün olsa 14 yaşında basiyalar. Şu taydın hemen ben misal getirecek bolyam. Ol bizim Süleyman Neressamızın urulup öldürmelerine sebep bolun şol yetkinjek değil mi? Ol şol cinayetkarın oğlu. Ya cinayetkar toparın terörçülerin oğullar oğlu. Şol näme sürgüne gitmeli? Yok. Men pikrimçe hükmen suud edilip cezasını çekmeli. Şol üçün bir Neressam ömrünü kessiler. Şular ýaly bizde siyasi yuridik emeler var, döwürler var, şonu çözmek gerek. O kynçylygy ýok çözmek, ýöne karar bermek gerek. Men pikir edýän kardeşler şu
ikinci yani okuruş diye ne ya dinleyiş diye tapavdı yok. Şunu üçüncü koysak dördüncü de gerek oldu. Kat ağır mesele. Hemmecigin biz şunu yeni tutaydı kemine doğru bellep geçti de. Erteki kuracak devletimize yatağı Türkmenistan'ımızı betonunu, düğünü doğrudur tutmasak yine de şu dağıtlar mağlayımıza gelip uğrar. Şunu vaktini çözmediğimiz için. Sen Näçe de gaýtdyk. Size inni bağışlaşmasak yok dip. Onu pikretdi oyun ediýärler. Yok. Halkın gahar gazabı ine can edip menden sonra edip durlar. Ya gaýş ediýärler bar. Yani etçegim şudur diýipdi. Biz onun eline nädip tutal? Başardar mı? Biz barıp yetişermi? Yurdun işi hawasa dönmez mi? Onu biz atlan pikirine de nat. Biz aladasını edip otyrs. Yine de. Şu ezir çeken halk, zulüm gören halk, çağısını en atasını 2,5 yıllap görmeyen oturan halkın ile tutaydı 33 tane vekili, inni şoların çağısını ne edip halas etmeli? İkinci yığınakta 4-5 saatler bu vaktimizi harc edip kelle ağrımızı, yürü ağrımı tutturup otursun. Men şona aýtjak boldum. Sag bolun. Her bir pikiriňiz gymmatly. Sizin her bir sözüňizi aňyrda halk dinläpdi. Halkyň içinde de şol jenaýatkar, topar terroristler özleri dinläp otyr. Goý bilsinler. Eden jenaýatyň näjere agyrdy. Agrasy. 30 ýyllar şolar ýok ediler. Milletiň sany sajagy ýok, milyonyň nesnä bular. Näme üçin biziň 100.000 adamyň aladasyny etmeli tutaydy. Bilime gaty bir adalatly sorak bolup biziň maňlaýymyzda dikilipdi. Bizini bağışlamalymy? Şol bir güna bir wagt öldürülen bir güna adamlar ganyny biz geçmelimi ya ýokmy? Geçmeliler bolsa ona nähil ceza bermeli. Biz diňe ceza gurrun etmeli, bağışlaman gurrun ýok tutaydy. Ýöne şol ýurdun içinde çağalarynyň jany alınmasyn diýilen bir mezhep olan bir ýanky nähili ýuridik meselede däl, ol bir adam bir insanlyk gemesi bolup durdy. Olara biziň çağalarymyzy kül edip otylar aňyrda ömrüni, bilimini, geleceğini gömdüler 3 neslin. Indi bizen bulardan bolan dogmalaryny bulan başyndan sypap ýaşap nämeden bolsa enatalyňyz etdi diýmen. Bu nähil bor? Olar ýaşadarlar ýurdum için. Ana aýdyp otyrar, siz şunu goraw saklasaňyz şolaň internatdan ýakyp otlarsy. Onu bu döwletiň çykdyjysy dälmi? Olary da garawl goýmaly, her çağa gapdal. Bu näme? O patriotny karawullarla ya döwlet bir aňrabasy eger kömek etjek bolsa şolaň eden zulmünden maýyp bolup galan, müjrip bolup galan, keselli ýatylan sany sajagy ýok, 100.000'lar. Şolara kömek etmeli artykmyş pulumuz var bolsa. Mene şeýle netije geldim. Galynyň özüňiz çözüň watandaşy. Wagtyňyz uzagarman. Ýöne ine şu gelen ine jaňlar, habarlar bolşýar size ýetirýär. Siziň dikkatyňizi. Ýurdun içinde esdipdirler, bilýärler. Siz aýdýan sözleriňizden dinleýärler, edýän görünümleriňizden çykarýan netijeleriňizden ine sabarsyzlyk bilen şol ejer çeken halkym dinläp otyr, şo halka zulüm görkezlerem dinläp otyr. Ikisem dinleýär. Näme netije gelir? Oy ýerim gerek bolsa 4-nji, 5-nji okuruşda karar kabul edýär. Halkym dinläýän öz pikirlerimizden anyk karara gelir. Sag bolun dinläňiz üçin. Şonu aýdyn. Sağ olun Halmurad ağa. Bu kardeşler bugünkü ýygnaşygymyzy jemleýäs. Indiki ýygnaşykda dowam etmek üçin. Sağ olun.